Bismillahirrahmanirrahim. 28-nji jelese Hazreti Ýusuf aleyhisselamyň sergüzeşti zindigisinden Elbetde şu awwal gaýtşymyz ýalak birnäçe gije şu tewessulyň hakynda towhidiň üstüne Ol bir zady ki, Kurandan, sünnetden Hanefi mezhebiň ulamalary bize düzüp beripdirler. Şu arada bir şey şubahatlary gürrüň etmeli boldy. O geçenki iki jelese şuň hakyndady ki, Imam Azam rahmetullahi aleyh bir Allah sygynmaklygy dogry Kuranyň özünden bize açyklap aýdyp berdi ki, diňe bir Allah sygynmaly. Ondan bärde-de öten aşamky jelesede gürrüň şuň boldy ki, Rabbym Allah aýy sepenç sureýi Maidede Alla ýakynlamadan çürim ha wesile talap etmeli boldy. Wesile talap etmeli boldy. O wesilede näme boldy? Iman, amaly salyha boldy. Ondan sonra da İsa aleyhisselam, Uzair aleyhisselam feriştele zillan hakynda da aýy penjaşiş, penjahaty sure Esra Näme diýdi? Ulaikellezine ýed'une, şu siziň sygynýanlaryňyz, çagyrýanlaryňyz bar. Şolaň özi ýebtagune ila rabbihimul wesile. Olaň özi wesiläň yzynda. Ýagny olar taat bilen, ibadat bilen eýýuhum akrab, haýsy biri her nägadar Alla ýakyn-da bolan bilen, ýene-de şo-da wesiläň yzynda. Şon Alladan gaýry hemme kişi Allaga muhtaç. Alladan gaýry hemme kişi derejesi galmaklyga muhtaç. Hatda şu wagt pygamberimiz şu azamatly derejesi bilen şo-da muhtaç. Otam şu taýdan sen şu wagt salawat iberýärsiň, Allahumma salli ala Muhammed. Şu pygamberimize duaý rahmat şu. Rahmat indir. Pygamberimize şu oturan rahmat indir diýip, şu pygamberimize doga etýär. Biz pygamberimize muhtaç. Otam o näme diýip ötelden geçenler adamlary olary wesile edip çagyryp bolmaýanlygyny gürrüň boldy näme diýip? Çünki şolar bizden habary ýok. Wagty ekeni habary ýok. Habarsyz sen näce wesile tutmaly? Ne Nasyr däde ştada oty. Hop men aýdyp bilýän falany sen gitde falanydan dile. Emma olar ki ölüp gidipdirler dünýeden, olar o jahanda Älem barzahda olar öz amalyna meşgul. Innel kabr rawdatun min riýazil jenne. Innel kabre awwala menzilin min menazilil ahire. Gabyr diýenleri jennetden bir bar şo. Imanly adamlara. Ahyretiň menzillerinden awwalky menzil şo. Ýok hem-de näme, jähennemiň oýlaryndan bir oý şo. O hem ol adamy ki gabra giripdir, o şo tady öz äleminde. O şo taty bilen bolmaly. Olar bu tada bärde bizden jennet bolsa jennet bilen, jähennem bolsa nauzubilla jähennem bilen şony görüp ýaty, şo bilen. Olar bizden näme, habary ýok. Munda kim aýtdy? Munda dogry Kuranyň özi aýtdy-da. Şeýdämi? Dogry Kuranyň özi şu metlebi gawy açyklap düşündirdi ki, siziň şu Alladan gaýry sygynýanlaryňyz, çagyrýanlaryňyz we kuntu aleyhim şehiden ma dumtu fihim Isa aleyhisselamyň dilinden mi aýet sedişonze sedhifde sureýe Maidede gelipdir ki Isa aleyhisselam ertir kyýamat güni Allah Taala şony datgahiýe çekjekler. Isa aleyhisselam getirjekler, enesini getirjekler. Tamam Beni Israilliler bar. Şular şuňa sygyrypdyrlar, çagyrypdyrlar, diläpdirler. Peser-peder Ruhul Kudus diýipdirler. Hi? Isa aleyhisselam nauzbillah Allah diýipdir. Şuň hemmesi Isa aleyhisselam sygynanlary getirjekler. Otam Isa aleyhisselam getirjekler, o hem şondan sorajaklar. Ve iz kalallahu ya Isa ibn Meryem, a ente kulte linnas? Adamlara sen aýtdyňmy? Ittehiduni we ummiye ilaheýni min dunillah. Meni we meniň enemi iki däne ilah tutunyň. Hajat reva, muşkil guşa, laýyga ibadat, laýyga itaat. Sen aýtdyňmy şulara? Ya Allah, kale subhaneke ya Allah sen pak. Ma yekunu li en aqula ma leysa li bihak. Maňa laýyk däl men bir nahak gep gepläýin. Eger meň aýtjak bolýan zadym nahak bolsa, bu maňa laýyk däl. In kuntu kultuhu, ýa Rabbi Allah, eger men şony aýdan bolsam, fakat alimte, sen şony bilerdiň. Sen ta'lemu ma fi nefsi, men aýtmadyk zadymy sen bilýärsiň. Ve la ta'lemu ma fi nefsi, ve la ve la a'lemu ma fi nefsik, ýa Allah, seň wujudyňda näme bar men bilemok. Emma men aýtmadan bärde wujudymda näme men aýtmakam-da sen bilýärsiň. Inneke ente allamul guyub, basyrgyl ýatan ýa Allah, hemme zatdan sen habaryň bar. Ma kultu lahum illa ma amartani. Men aýtmadym olara, meger sen şu maňa emr eden zadyňy aýtdyň. O da näme? Ene ibudullah, Allahny ibadat ediň diýip aýtdy. Rabbi, ol Allah ki meniň de Rabbym, siziň de Rabbyňyz. Onam şu ahyrda şu aýtýan jümlesi şu wada iň gawy terin delil. Gawy terin delil Kur'anda ölüp giden adamdan bizden habar ýoklugyna şu şul aýat. Şundan güýçli aýat bar, lakin şuň hakynda tapyp bolmaýar. Ve kuntu aleyhim şehida. Ya Rabbi Allah şaýatdym Beni Israilden bolup berşinden. Haçana çenli? Ma dumtu fihim. Madamika aralarynadym. Felemma tewaffeyteni ol wagty ýakalym meşden garnyny göterdiň, äkitdiň. Kunta ente er-raqib aleyhim. Ya Allah fakat o, fakat sen nigaban. Men habarym ýok diýe. Kim şi? Behawatdin atam şi? Halat Nebimi şi? Garahun kakam şi? Bertjep Alişamy kim şi? O babajan pygamber, sada pygamber da däl. Ulul azm pygamber. Pygamberleň ady köpi 124 müň diýýär. Allah bilýär, ady kändir. Şoň içinden 313 däne resul bar. Şu 313 däne resulyň içinden 5 däne ulul azm pygamber. Sahabany azm himmet. Şoň biri kim İsa aleyhisselam. Şu İsa aleyhisselam şu adamaty bilen, şu derejesi bilen, şu makamy bilen näme diýýär? Allah adasynda kam habarym bar. We kuntu aleyhim şehida. Ya Allah şaýatdym bolup ýörşlerinden. Haçan çenli? Ma dumtu fihim. Madamika arasyndadım. Arasynda kam habarym bar. Felemma tewaffeyteni ya Allah wagty kim sen arasyndan göterdiň. Ertir bir kıyamet gün boljak gürrüň. İsa sen dünýeden gidipdir. Şol kıyametde boljak mamla Allah taraf näme diýýär? Allah wagty kim men bulan arasyndan göterip äkitdiň. Kunte ente er-rakim. Fakat fakat sen nigaban men İsa'dan habarym ýok diýip aýtdy. Ondan üstady näme etdi? Birden dahyl parantez okan, deri şöpe salýardy. Dur diýär, dur dur dur. Ola İsa aleyhissalama diýip, diýip peser peder ruhul kudus diýmişdik diýip. Biz beýdip aýdamlak diýip. Ola diýe İsa aleyhissalama Allah diýmişdik. Biz beýdip aýdamlak diýip. Ola ony mäbut bilýärmişdik diýip. Biz öwliýalary, pirleri çagyrýarlarymyz biz diýip, biz mäbut bilemzak diýip. Ola beýdip çagyrýarmyş. Biz diýip beýdip çagyramzak biz diýip. Indi gözüňe dönen gürrüň oňusyna däkiden näme form bilme etikat etmediň oňusyna gürrüň ýok. Gürrüň şuňusyna a Kuran aýtdy habary ýok şu diýip. Dawa şuňusyna şeýle. Gürrüň şu habarym ýok diýip aýtýar. Ol indi pesel peder ruhul kudus diýsin ýa diýmesin. Bilýärmi? Ony mäbut bilsin ýa bilmesin. On öz hajatyna bar bilsin, mustagym gelip kömek berýär diýsin ýa diýmesin, oňa Hudaý berýär, o-da Hudaý diýip muňa berýär diýsin diýip, bulan gürrüňde, gürrüň şuňusyna ki men habarym ýok diýip aýtýar. Isa aleyhisselamdan ulakan pygamber ýok. Ular şunuň biri-de aýtjak bolýanym, pygamberimiz hemmeden ulakan, ondan bärde ulakan pygamberden biri-de. Şu meň habarym ýok diýip, indi şuny türkmen ile näme düşündirmeli? Biz sebäp bilýäs diýip. Baba, habary ýok şuň. Habary ýoksa näde sebäp düşünjek? Bir ulakan bir dawa da. Bu arada birçe däne aýat getiriň, birçe däne hadis getiriň. Şu ölüp giden adamda şu dünýeden habary bar, bizde kabul etjekler. Habary ýok. Ýöne, ýa Hudaý ýetirýär diýip. Hudaý gudrat berýär diýýär. Ýöne en iş form bolýar da, nauz billah, nauz billah şu form bolýar. Awwal geçenki müşrikler, bilýän, öz mabutlaryna, çagyrýanlaryna gudrat berýärmiş, şeýtýär, şeýtýär diýip. Indi bu taýda Kuranda hadysda delil ýok da, Hudaý moýnuna kylyp durýar. Hudaý berýär diýýär. Bilýän? Hudaý ýetirýär diýýär. Hudaý şoňa şu gudraty berýär diýýär. Musulman dogan delil gerek da şeýdem. Ondan sonra da bärik de bakanda bolsa şu wagt agyda tutunma bolanda bar. Agyda tutunma bolanda Kur'an hadisi mutawatirden agyda tutunýar. Hatta hadis sahih de bolsa, hadis sahih hadis. Sahih hadisden agyda tutunyp bolmaýar. Habar wahidden. O näme diýip? Şun ulamalar diýipdir, habar wahid sahih hadis de bolsa biraz zanny diýipdir. Bu aňyrsyna bir gat'iýet ýok. Amala gerek galsa ýagyny amal etmeli. Emma etiqada gerek galsa habar wahid sahih hadisinden alaka tutup bolmaýar. Hama şo pygamber hadisi gelýär-de. Şu 124 müň pygamberden sanlaýan hadis bar. Sahih hadis öyle. Emma Agaid Nesefide-de bar, Reddül Muhtarda bar, pygamberleň sany 124 müň diýmeli diýipdirler. O näme diýip, dogry pygamberiň hadysy bar ki, näme diýmeli diýipdirler. Çünki Kur'anda gelipdir, minhum men kasasna aleyk. Şu pygamberleň bazylarynyň dessanyny saňa aýtdyk, we minhum men lem naksus aleyk. Bazylaryny biz aýtmadyk diýe. O Kur'an beý diýipdir da, hemmesi aýdygsyz. Bazy aýdylypdyr. O pygamber diýip tane hadys gelipdir, o hem şu tada şuny şu hadysy biz kabul etmeýäs diýär. O Kur'any kabul etmez, muny ehtiram et kenara goýarlar. Ady köpi 124 müň diýmeli diýär. O zaman ýene bir sorag berýär. Sorag şuň üstüne boldy. Ey pygamber Kur'any terk etlermi? Boljak zat däl şeýle şeýle. Pygamber sen 124 müň diýipdir. Hadis-de sahih. On ýene de sen şuny kenara goýmaklyň nämäň üstüne? O da şuň üstüne boldy. Gawaty şuny düşüneli. Hazreti Ali radıyallahu anh şu gürrüňi düşündirýär. Näme diýip pygamberiň kefini Kur'ana arz etmeli? Pygamber özi aýdypdyr şuny. Tuksaru lekumul ahadithu min ba'di. Men ölemden soňra size kän-kän hadis aýdarlar diýipdir. Pygamberiňiz şeý diýdi, pygamberiňiz şeý diýdi, pygamberiňiz beý diýdi diýip. Ýok, ýok hadisler dörediler diýipdir-de. Onam näme diýipdir? Onam menden size bir kep ýetse, alakan kabul etmäň diýipdir Pygamber sallam özi. Näme diýipdir? Fa'riduhu ala kitabillah. Kurana arz ediň men aýdanlarym diýipdir. Fema wafaqa faqbiluhu. Men aýdanym Kurana arz ediň, Kurana muwafyk gelse kabul ediň, Kurana ters gelse red ediň diýipdir. Pygamberiň öz aýdan kebi. O näme Pygamber sallam şeý diýipdir diýýär-de. Hazreti Ali radiyallahu anh düşündirýär. Onda gürrüň şoň üstünde diýýär. Pygamber sallam ýany üç forma adam geldi diýýär. Biri diýýär mu'min, muhlis, zehin adam. Pygamber sallam şu kefin eşitýär, eý şu kefin eşitşi aljak, eltip jama täl beripdir. Hiç üýtgetmejek. Ýene bir adam geldi, bu da mu'min, muhlis, ýani arabi, o düzde zatda gepleýän, sowatly da, beter zehinli. Pygamber sallam kefin eşitdi diýýär, manysyny hefz etdi, elfazyny üýtgetdi, jama täl berdi. Ýani gel bärik, bärik gel. Manasy bir. E, üçlenji adam näce boldy? Üçlenji adam diýip, bila nisbet munafyk bolup geldi. Pygamber de ýürekden habary ýok. Men iman diýip gelipdir, pygamberiň arasyna ýaryny ýany gezip diýip, pygamberiň aýtmadyk zadyny gidip jama pygamber şeý diýip diýip aýtdy diýip. O zaman şu taýdan gerekli bolýar ki ahadisler iki gelipdir habar wahid suratynda sahih hadisde bolsa näme etmeli? Şon Kurany arz etmeli, şu suratynda kabul edilýär, ýogsa mana kabul edilmeýär. O zaman mana musulman dogan we şu gürrüň şuň üstünde ulaka bir düşünmeli zatçy, Şu ölüp giden adamlar ikisi ölüp gidipdirler, şular bizden habary ýok. Ozam şu habarsyzlar çagyrsaň, dileseň, ýalbarsaň, häki habarly bir habarly zat Allah barda, şoň syfatyny gelýän ne bir mahluga berýärsiň, şuňa diýerler nauzubilla şirki bu huda. Şirk eder syfat diýerler. Allanyň bir has has syfaty bar, fakat Allada bar, başga hiç kimde ýok o. Şu syfaty gelip mahluga berseň, şuňa diýerler şirk eder syfat diýerler nauzubilla. Otam şu bar ahim, şu bir ýalňyşmaly ýerdi. Hop indi baraýly başga merhele gürrüňe. Hop, wesile etmeli. Wesile Allanyň özi aýtdy näme? Wabtagu ileyhil wesile. Allah ýakynjak wesile talap ediň. Wesile näme bolýar? Iman, amal bolýar. Indi şuny bir düşünmeli biz. Imanyň näce wesile etmeli? Imany wesile etmeklik Kuranyň özünde gelir. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman. Rabbena ya Rabbi Allah. Innena semi'na biz eşitdik munadiyen yunadi lil iman. Ol bir munadike gygyrýardy imana garşy. En aminu bi rabbikum. Siz öz Rabbiňize iman getiriň diýip pygamber munadi bolup gelip gygyrypdyr. Fe amenna. Ya Allah biz iman getirdik. Şu iman getirdik diýip yzyndan Rabbena fagfir lena zunubena. Ýöne wada imanyny wesile etýär, ondan soň Allahdan dilemän durýar. Wesile diýenler näme? Allaha sygynmaly, arada bir zady salmaly, ýene Allaha sygynmaly. Indi sada wada Rabbena başda geldi. Fe amenna ýene ortada geldi. Ýene Rabbena ýene yzyndan geldi. Başda Rabbena wesile deňde, ahyrda da Rabbena wesile deňde, ortasynda näme? Allah Taala bir söýýän zadyny orta salýar. Düşündirip bilýärmi şuny? Wesile diýenler o-da şeýle. Wesile diýenler iman ämalla. Başda-da sen Hudaýa sygynýaň, soňunda-da Hudaýa sygynýaň. Şu arada Allaň bir söýýän zady bar. Şuny ara salýaň. Indi imanyň wesile edende o-da ulamalar şuny Kurandan sabyt etdiler. O-da başda näme? Rabbena, ýa Rabbi Allah. Fe amenna, biz iman getirdik. Ýene Rabbena, ýa Allah, günälerimizi bagyşla ol falan falan edip ol. Biz imany wesile edeňde, näme diýýär? Awwal ahyrynda Allah, ortada-da näme? Şol iman wesile edilýär. Belki her bir wesile şer'ide şeýle. Awwalynda-da Allah, soňunda-da Allah, arasynda näme etýärsiň? Şu Allanyň söýýän zadyny bar orta salýarsyň. Bu boldy imanyň wesilesi. Ondan sonra gelýär bärik. Bärde ýene bir wesile etip bolýan zat bar. O da näme? Rabbim Allanyň özi Kuranda aýdypdyr: "Welillahil esmaul husna." Fed'uhu biha. Allanyň owadan-owadan atlary bar. Şu Allanyň owadan atlary bilen baryk Allany çagyrmaly. Ya Rabbi Allah entel Kerim, entel Rahman, entel Rahim, entel Alim. Ya Allah etewesselu bi esmaikul husna. Ya Allah sen şu owadan-owadan atlaryňa sygyndym, çagyrdym. Ya Allah men falan dogam kabul et. We-de başda Ýa Rabbi, ýa Allah diýip, Allaň owadan atlaryny çagyra, çagyra, çagyra orta saldyň. Ahyrda näme etdiň? Ýa Rabbi, ýa Allah diýip öz geregiňi dileýärdiň. Muňa diýýärler näme? Tewessul bi esma-i husna diýilýär. Ondan bäri gaýdamyzda ýene tewessul bar, tewessul bi amal-i salyha bar. Şoň wesile diýýärleriň şu iki zat. Ýa imanyň wesile ederdiň, ýa amalyň wesile ederdiň. Imanyňa ýaňky gürrüňi, Esma-i Husnada ýaňky gürrüňi, tewessul bin amal-i salyha. Öz ýagşy amallaryňy näme edilýär? Wesile etmeklik. Munda Pygamber sallallahu aleyhi öwredipdir. Ýaňky Sure-i Kehfde gelýär. Em hasibte enne ashabel kehfi wer rakim. Ashaber rakim kim? Şu ashaber rakimyň bir tefsirinde. Seýi Buharyda gelýär, şola bir üç däne dost, Ashab-y Rahim diýen. Bir çopan, bir täjir, o bir ýerde bar ahim şi ekerançylyk etýän adam. Üç däne dost. Üç däne dost näme etýär? Bir dagyň kewerende bärde ýolda şol gezip ýerler, malga bak beren, malga bak berýär. Bileje gezip ýerler şo tarap. Birden ne hewrem bir gaty ýagyn ýagmandy diýär. Şeýle bir ýagyn asyl durar ýalak diýär. Bula şo aňyrda dag bar, daga gaçyp atýarlar. Bir dagyň köwegine girýärler, Allanyň emrine depeden bir ulakan daş togalana, togalana, togalana dogry şu garyň gapagyna gapak bolupdyr. Eger, eger hiç zat görnenak. Onsoň bula falan-eý, bamyň, hawa, bamyň, ba. Näme etmeli diýýärler. Etmeli iş belli, Alla sygynmaly. Näce sygnaýly? Onda diýýär, gel, her kim bir gawy eden işi bardyr, şuny ara salyp Alladan diläýli biz. Bir gawy eden işi we ämalyň wesilesini Pygamber sallam şada öwredipdir şuny. Her kim bir iş Hudaý üçin bir ömründe bir gawy eden işi bardyr. Näme diýdi? O hem birden bir müň doga etmelidir. Ýa Rabbi Allah. Öňçe şol çoban doga etmelidir ýani. Daýy tertibin hadisi ýadymda ýok. Bu çoban doga etmelidir. Ýa Rabbi Allah, men enem ma atam bar. Garry ene tasmamyş. Oglan guşagda bar. Ýa Rabbi Allah, men mundan beýläk, mundan owal hemişe öýe baramda Men öwünçäk goýun zatlary sagyp, häke ol jaýlaşdyryp zat edip, öwünçäk gelip ene-atamy doýurýardym, ondan soň oglan-uşagymy doýurýardym. Bir gün geldim diýýär, görsem ene-atam ýatyk galypdyr. Men gijenak galypdyryn, ýatyk galypdyr. Osam şonda diýýär, daň atynça dik durdum diýýär. Ene-atamyň başujunda. Ki mabada şular bir wagt oýanyp-da, Men ýatyk galyp-da, bula aç-suwsuz bolamysyn? Ýa Rabbi Alla, men şol işi Sen razy bolsun diýip etdim. Sen razy bolsun etdim. Ýa Alla, şondan razy bolan bolsaň, şeýle bir daraň direň, Ýa Rabbi Alla, şuny biziň başymyzdan sow şu belany. Daşa aýyr diýip doga etýärler. Allanyň emrine daş birazjyk gymyldady. Indi wada şu wesilet ämalyny başda Ýa Rabbi ýa Allah diýdi, arada gaw eden haýyr işini aýtdy, ýene-de Ýa Allah şu işimi dogrulap berdi. Şuňa diýýärler tewessül bi ämaly salah. Hop. Ikilenjisi doga etmän durdy. Ol ýaňky keşawerz adam. Ýa Rabbi Allah diýdi. Men hemişe karger tutýan. O kargerlerde ikindin agşamada men hakyny berýän. Bir gün diýä bir karger geldi diýär. Sadece kargeriň biri. Onam ikini işledi, zat etdi, men seň hakyň şu diýip beremde, alakynam çybyk goýberdi. Bu meň hakym däl, beýle, şeýle, gyýyk-çyk edip, goçuk gitdirýär. Onam men niýet etdim diýýär. Ýa Allah, şuň hakyny men sermaýa edinjek, şuň özüne. Her näçe bolsun, her näçe üýşsün, men bir gün şuňa her wagt gelsem, men şuňa öwrüp berjek diýip niýet etdim. Olam şondan ýaňky sermaýa edinýär, bir zatjygy muňa bir azjyk alypdyr. Allah muňa bereket köpelmegine durýar. Sür goýun bolýar, sür sygyr bolýar. Kän mal bolýar. Olam bir wagtdan bir wagt näçe ýyldan soňra şol ýaňky gelýär aňyrdan garyp adam ştadan geçip barýar. E şunda bir hakym da barmy? Baraýyn şundan diläýin. Şondan gelýär, on bir adam tanyýar. Sen ol adam gelýär, men sende hakym bar. Palan gün men seň kargaşyň etdim, şoňa hakym ber diýip. Şeýlemi? Ýüzi gözüňe-de agnap dur şol adam şi. Onda näme diýýär? Şu duran sür sygyr görýäňmi? Sür goýun hawa, seňki şi diýýär. Bu-da gyýykçyk etme. Sen meni masgara etýärsiň. Malyň özüňki bolsun, meň hakym ber. Ýok. Seňki şi. Alla git. Berk gördüm ýa Allah diýýär. Doga edip otyr. Ýa Allah men şony saňa durjak bolup Saňa takwa ygtyýar edip, şo sözümde durjak bolup, Ýa Allah, şol işe Sen razy bolsun diýip men etdim. Ýa Rabbi Allah, şol işden razy bolan bolsaň, Ýa Allah, şeýle bir daraň direň, bizi nejat ber diýip doga etýär. Allanyň emrini ýene daş, ýene bir munda gymyldap, ýene-de çykyp bolanak ýöne. Üçünji nefer doga etmändir. Ýa Rabbi Allah, meň bir agamyň gyzy bar. Hemişe telekeçi çagyrýar. Otam hiç razy bolmady. Bir ýyl açlyk düşdi diýýär. Gaty bir daraň diýdim. Şonda geldi diýýär, agam şeýle, näme? Onda şeýle-şeýle men enem-atam aç ölüp barýar. Maňa bir zat berseň, zat etseň. Häk teleki iş aýtdym diýýär. Şoňa razy bolsaň, ýa gyz oglan gelipdi gapydan, şoňa razy bolsaň, men razy bereýin. Şonda galyben 100 dinar ýa 120 dinar şonda şoňa baraky men bermeli boldum. Şonda heýne hadisde geçen aýdýar, pygamberimizden biz baraky tagwakar, tagwa tagwa diýdi. Aýagynyň astyna oturdym diýdi. Şol işiň başyna barmaly bolamda, ýaňky gyz oglan şu ýatan ýerinde Allahdan gork. Allaň baglap goýan zadyndan Allaň emri bilen aç. Ýene kä aljakda bolsaň diýipdir. Şonda şol Alladan gork diýende şol tolkun urup duran şehwetiň öňünden Ýa Rabbi Alla men senden gorkup şondan el çekdim diýer. Ýa Rabbi Alla men şony senden gorkup etdim. Seni razy etjek bolup etdim. Saňa jogap bermeden gorkup etdim. Ýa Alla şondan razy bolan bolsaň, Ýa Alla şeýle bir daraň diýreň. Nejat ber ýa Rabbi Alla, Allanyň emrine sag bolýar daş kenara, syh gaýtýar sag-aman. Şuny Pygamber aleyhisselam şu mefhumda aýdypdyr dany, bu türkmençe lebs tabi, bu da terjime, bala paýym bolýar ki. Ýöne şu mefhumda Pygamberimiz Seýid Buhary getiripdir, aýdypdyr musulman dogan. Onuň özi şuňa diýýärler tewessül bi a'mal-i salyha. Näme etdiler? Başda Allaha sygyndy, arada öz gowurýan, Allanyň gowurýan işlerini, ýa Hudaý üçin gowy eden işlerini orta salypda, ahyrda näme etdi? Alladan diledi. Oňa muňa näme diýdi? Tewessül bi a'mal-i salyha. Onuň şu suratynda iman amaly wesile edip de bar, Alladan dilemek bar. Musulmançylykda sadaja şu gürrüň. Şundan başga bir edafa gürrüň ýok. Şeýle. Äsli şu imanymyzy ämarymyzy wesile etmeli. Sen hem başarýarsyň, iki rekat nefil namaz oky, araza tut, salawaty ber, Kuran oky. Haýsy bir Allaň söýýän işini et de bar, ýa Allah, men şu senden şirim etdim. Şundan razy bol ýa Allah. Ýa Allah, men seni razy boljak, razy etjek bolup etdim. Ýa Allah, şuny men palan hajatym bitir diýip de, şorum doga edip bolýar. İnşallah Teala galan gürrüň. Rabbim Allah towfik berse, inşallah ertaşam inşallah eder. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.